Men şu Liwat vilayatynyň Haraja Trawynyň medeniýet merkeziniň bagışlyk bolup işleýän o halypalaryň ýazgylaryny öwrenip halk köpçüligine ýetirýär. Şu döwlet derejesinde geçirilen çarelerde gatnaşýar, bayramçylyklarda, konsertlerde çykyş edýär. Şu daýhanyň arasynda bir çopanlaryň arasynda bir işçileriň halsy gelin ýyllaryň arasynda zähmet çeken zähmetlerine bir ýadawlyk duýmaz, ýani armasyny ýetirýär. Şu bagşlar toparmaz bolup konsertler berýär. Şu daýhanlaryň arasynda bir berýän konsertlerimiziň dowamında şu daýhanlaryň köp isleg bildirýän aýdymlarynyň biri bolan şu Gözelsen diýen bir aýdymymyz bar, şonu ýerine ýetip beräýin. Bolo. Tatbağın ucuna tindir içmeyde Üstünden yol düşte geley kindir asmadi Ağdın abı hayyadey dindim çeşmeyde Aynal bakı sunun geley layı gödetleney Dertli kolum dermaynasın birdiler Avukavunun yağısı tanam şağıl irdirler Valibindenin geley payı göletteney Mağtım gülü haktan utarın güllete Dişinem uşadın geley yalın güllüzü Ovalda ahirde eyyem gülleydo Garip biçerenin geley payı gülleydeney Hey gödüldün gele gödüldün hey Ovalda ahirde gel o eyyem gülleyde Garip biçerenin geley payı gödüldün